Kreml tanqidçisi Navalny Türkmen prezidentini häkimiýetde uzak oturmak derdiniň nusgaty hökmünde häsiýetlendirdi. Kreml tanqidçisi Aleksey Navalny 14-nji maýda bu üstüne sirk ýa-da Putiniň lagşamagy ýurda wehim salýar atly çykyşyny YouTube kanaly arkaly köpçülige ýetirdi. Navalny çykyşyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow häkimiýetde uzak oturmak derdiniň nusgaty hökmünde mysal getirdi. Navalny çykyşynyň başyna Putiniň uzak wagtlap häkimiýetde oturmagyň adamy lagşadýanlygy barada hut özüniň aýdan sözlerine salgylanyar. Rus prezidenti Vladimir Putin 2004-nji ýylda media we medeniýet wekilleriniň öňüne eden çykyşyna 7 ýyl prezident bolsaň aklyňdan adaşarsyň diýen ekeni. Soňra Navalny 10-njy maýda Putiniň oýnan hakkeýi baradaky gurrun bilen video çykyşyna dowam edýär. Onun sözlerine göre Rus medyası prezidentin hareketlerini övüp arşa çıkarýar. Adamlar hamaly hayran galmak bilen prezidentin gazanan utuklaryna tomoş edýär. Первую шайбу в этом матче забросил президент. Президент открывает счет уже на второй минуте матча. Владимир Путин распечатал ворота противника. Ýöne döwlet başçysynyň görkezýän ustatlyklarynyň telewizionyda aşa tariplanmagyna, onuň övüp arşa çykarylmagyna türkmen halky näme tanyş däl. Mehriban arkadagymyz sport awtologunda beýeşikligiň gurulýan ýoly boýunça aýlyk etdi. Soňky ýyllarda mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen Türkmen prezidenti hem drift, aydymsaz basketbol, futbol, soğuk yaraga erketmek, golf oynamak ýaly işler bilen ýygy-ýygydan meşgullanyp döwlet telewizionyna çykyş edip durýar. Aleksey Navalny soňky YouTube çykyşyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ministrler kabinetiniň agzalarynyň öňüne ştanga taýagyny götürüp düşen videosyna salgylanyar. Kreml tanqidçisi Berdimuhammedow häkimiýet başyna uzak wagtlap oturmak derdiniň nusgaty hökmünde görkezýär. Türkmenistanyň baş tutany özüniň ştanga taýagyny götürüşine tutuş dünýäniň hayran galýanlygyndan önümli diýip Navalny aýdýar. Глава Туркмении уверен, что весь мир в восторге от того, как он поднимает гриф золотой штанги. Ýatlasak geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistanyň agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Halkara sport çäresiniň öňýany geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Berdimuhammedow orunmasarlarynyň öňünde durup altyn çaýlan ştanga taýagyny götürdi. Orunmasarlary uly şowhun bilen onu çapak çalyp gutlady. Azatlyk radiosu prezidentin döwlet telekanallaryna ştanga taýagyny götürüp düşen videosyny öz tomoşaçylaryna ýetirdi. Rus opozisiýaçysy Aleksey Navalny Berdimuhammedowyň videosynyň misalyny häkimiýetde köp oturmagyň prezidentleri lagşadýanlygyny aýdýar. Rus prezidenti Vladimir Putin tas 20 ýyla golay wagt bäri ka premier minister, ka prezident wezipelerine häkimiýet başyna oturdy. Gurbanguly Berdimuhammedow 12 ýyl bäri Türkmenistanyň prezidenti wezipesini eýeleýär. Gurbanguly Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň 21-nji dekabryna ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň duýdansyz aradan çykmagyndan soň wagtlaýyn prezident wezipesini eýeledi. Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň fevralyna geçirilen prezidentlik saýlawlaryna sesleriň agramly bölegi bilen döwlet başçysyny wezipesine saýlandy. Ol şondan bäri ýyly-ýylyna 3 göze bu wezipe saýlandy. Finçilaryň aýtmagyna görä Türkmenistanyň konstitusiýasyna 2016-njy ýylda girilen üýtgetmeler onuň ömürlük bu wezipede galmagyna mümkinçilik töredýär. Halkara hukuk guramalary ýurtda geçirilýän saýlawlara şüpheli çemeleşýär.